Salam dostlar. Tanış ol YouTube kanalımızın Kim Näme Nire sahypasynyň ilkinji sanynda sizi hoş gördük. Bugün size ýangy bir 50 ýaşyň içinde bolsa-da bilim, teknologiýa, biznes we kosmos giňişligi barada bu bilimler boýunça ägir hasaplanýan adamlaryň biri Elon Musk barada gurrun gelmekçi. Bu üýtgeşik adam 1971-nji ýylda Afrikada dowulýar. Ak ýöz adamyň Afrikada näme iş bar, näde otarda dowulýar diýip pikir etmeňiz mümkin. Siyahat etmek goýan güýçli injener kakasy Elon Musk sebäpli. Ol Afrikada dowulmaly bolýar. Gurrunga Elon Musk'a başda näme üçin üýtgeşik adam diýip başladym. Indi bu arada aglap geçelim. Has dogrusy. Onun eden işleri we 50 ýaşyň içine sygdyran munça sag adamyň etjegi iş däl diýip boljak. Ýöne aslynda onu iň bay adama öwren saýlawlary barada gurrun edelim. Ýöne ondan öňürti meşhur Kanadaly pop ýyldyzy Grimes'dan bolan çagasy barada aglap geçelim. Çagasyk 2020-nji ýylyň may aýynda dünýä indi. Onda da özüne X görýänmi nähil kyn ştaýdan ýazar şeýle adrowa gören kakasynyň 7-nji çagasy bolup. Elon Musk kod ýazma meselesini 3 güýje günlükde çözýär. Erteki ýalbyrda ýangy bir 12 ýaşynda we 80-nji ýyllarda bu wagtky ýaltaýyn şablonlar adam ýokdur diýip saklaýanyda görülürdi. Muny başarmagyň özü bir üýtgeşiklik. Şol wagtlarda eýem adatylardan tapawutlanmagy başlaýar we Blaster ady bilen bir kompýuter oýunyny düzýär. Bu oýun bir wagtky Tetris, Galaxy, Flappy Bird ýaly bir oýun we düzen oýunyny $500 satyp ilkinji puljaga bilenýär. Ejef May Musk hem model hem dietolog, ýagny döwrümizin iň uly problemalarynyň biri horlanmak barada ençeme makala ýa-da şoňa reseptler ýazyp taýynlaýan zenan. Hem model yönümünü modelimdel Times ýaly we şoňa meňzeşkäwir dünýä derejesindäki jurnallaryň daşyna suraty goýuljak derejede meşhur model. Oğlu Elon Musk arada şeýle görün berýär. Köplenç öýde gözüni bir noktada dikip oturýardy. Çümüp gidýärdi o ýapy kredip gurrun bermäge dowam edýär. Menem onu özüni upgrade ýagny kämilleşdirýänler öýde pikir edýärdim we alar beremokdum diýär. Elon Musk durmuşunda beýleki gigant zehinleri ýaly bir ente kynçylyklar hem başyndan geçirýär. Bir misal bereýin. Ýaşamak üçin tutan öýüni klub ýaly edip gurnaýar we biletli ýagny tölegli myhmanlar kabul edip kwarplasasyny ýagny öýüniň kärende puluny gazanmaly ýagdaýa da düşen wagt bolýar. Aslında bu biraz kelli işletmek barada da berip boljak misal. Zavodlarda katalişik bolmamy işlänip bolýar. Elon Musk Günorta Afrikadan Amerikan Birleşen Ştatlaryna gidýär we Pennsylvania ştatyndaky Wharton School'da ekonomika we fizika boýunça derejeler edinýär. Soňra bolsa Kaliforniýa geçýär we Stanford University'de amali fizika we material bilimleri boýunça masterlik derejesini edinýär. Ýöne bu uğurlardan akademik karýerasyna dowam etmek ýerine bu bilýän maglumatlarynyň hemmesini jemlep biznes üçin ulanymagy saýlaýar. Don Kimball Musk bilen Zip2 karhanasyny gurýar we $360 milyon kympak karhanasyny satýar. Online bank diýip suratlandyryp boljak. X.com şereketini gurýar we PayPal bilen birleşdirip munum eBay'e $1,5 milyar satýarlar. Bu iň soňky şereket feudasyndan soň Elon Musk asyl üýtgeşik adam diýdirýän sypatyna münasip hereketleriň äpetlerini ýerine ýetirmäge başlaýar. Barca puluny 3'e bölýär we iň agramly bölügini SpaceX diýip adlandyran Crazy firmasyny gurýar. Elbetde bir-iki günde bir näçe kitap gutarmagy, okumak hasap etmeýän Bookworm, ýani kitap gurçugy, bu firmany gurmanka bu baradaky iň inçe maglumatlar içinde okap öwrenýär. Ýagny dünýädäki belki de iň kyn işleriň biri hökmünde görülýän kosmos giňişligine kosmos gemisi ýa-da kosmos karably uçurmak ýaly bir mesele boýunça firma düzýär. Ýagny dünýädäki belki de iň kyn işleriň biri hökmünde görülýän kosmos giňişligine karably uçurmak meselesini bu uğurdaky spesialistler bilen arkaýyn gürleşip biljek derejeye ýetýär. SpaceX barada aýratyn video taýynlamakçydygymyz üçin häzirlikçe kosmos giňişligine turist ekitmek, Marsda ýaşaýyşy ýoly goýmak ýaly arzularyny amala aşyrmaga çalışan üýtgeşik adamyň iň uly proýekti diýip goýaýaly. Tesla barada bilmeýän azaldyr. Nikola Tesla barada. Gigantlaryň biri oda. Elon Musk'ın hem kumiri Tesla. Belki de şol sebäpledir bilmedik gönin
Tesla adında yeni bir şirketin hem CEO'su bolýar Elon Musk. Tesla barada da video taýinlamakçy bolýanlygymy sebäpli bu arada da şu jagan maglumaty berip oňmakçy bolýar. Tesla Inc. elektrik togu bilen işleyen auto ulov öndüren firma. Musk Tesla'nın ýanyna yeni de bir adam was bähwitli şirket açýar. Solar City belki eşdensiniz. Musk'ın pikirine göre her adam öz enerjisini öndürüp yaşap bilmeli we bu ýakyn gelecekde hükman amala aşar. Şoň üçin hem Solar City kompaniýasyny gurýar we adynyň amelli bolşýaly bu kompaniýa gün enerjisini jemleýän paneller öndürýär. Her öýün şifrler bu panellerden ýasalyp her hojalyk öz enerjisini özü üpçün edip biljek ýagdaýa gelibemler geljekde. Tehnologiýany idarlayan bolsaňyz habaryňyz bardyr. Şu günlerde trendde olan yeni bir mesele var. İskусственный intellekt, artificial intelligence ya da öz dilimizde aýdylanma emeli zehin. Emeli zehin arada pikirlenmeze geň alardyk. Bu meselede uzakdan içine çümüp gyzyklanýar Elon Musk. Bu bir şirket açýar. Hiç ýyl gazanç etmek maksat edilmeýän, haýır-sahawat üçin OpenAI şirketini urýar. Emeli zehin arada maglumat agtarş işlerini geçirýär bu şirket. Özüm haýır-sahawat üçin. Yani hiç iyilik kazanç maksatlı değil. Bir gurrun vermeye yadadık, bu gurmağa yadamadı. 2016 yılda Musk Neuralink'i urýar. Bu kampanyada aslında aýratyn bir videoda gurrun verilmeli kampanya. Adyna seretseňe adam beýnisi bilen kompýuter birleşdirip, adamy kompýuterleşdirme planlaýarlar. Ýöne Musk'ın özü şeýlerek gurrun edýär. Geljekde dili öwrenmek diýilen mesele bolmaz. Yani islen maglumatyňyzy beýniňize kompýutere gurnanýaly gurnar diýmek bolýar bu. The Boring Company. Bu kampanya gelecekde durmuşumuzun bir bölegi boljak toplum maşinleri göz öňüne tutýan tuneller urmagy we şuňa meňzeş meseleleri çözmegi meýilleşdirýär. Dünya transportyndaky dykylmalary, awtokelekçilikleri, transport zerarly işe, ýygnaga, operasiýa, giýjek alınmalary azaltmak, hatda dol ýok etmek üçin ýerasty ýollary gurmagy we ulanmagy ýola goýmaly bu kampanya. Elon Musk arada ýene de bir ütköşük habarımız var. O da Tesla Inc. ve Hyperloop ýaly proyektlerinin patentini Elon Musk hemme kişe açık koyupdur. Yani sen menem istesek gidip şol patenti alıp, ulanyp Tesla Hyperloop ýaly proyektler ösürüp durmuşa geçirip bilýär. Hiç kim patentini paylaşmaýar. Ýöne Musk muňa başgaça garaýar. Hemmemiz bir gemide variýasy pikirleniň, gemi deşilipdir we içine suw girýär. Suw boşaltmak üçin ulanýan enjamynyň ýasalyşyny kim beýleklerden gysganar? Esasy mesele gemini we janymy halat etmek däl. Elon Musk 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda öňkü baý Amazonyň gurujusy Jeff Bezos'y tozanagar dünýäniň iň baý adam saýlandy. 185 milyard dollarlyk baýlygy bilen ýyllyza toýnak salýar Elon Musk. Gadyrly dostlar, tanyş bol YouTube kanalymyzyň Kim näme nire sahypasynyň kim bölümini bugünlükçe size gurrun verecek zatlarımız şundan ibaret. Tanış ol YouTube kanalımıza agza olmagy, like basmagy, tesirlerde biz bilen pikirlerinizi paylaşmagy unutma. Inniki täzeliklerimizden habardar olmak üçin şu jaga jaňjagada basmagy da ýatdan çykarma. Köp sag bolun.